Hormatly watandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 3-nji ýanwary hepdäniň sişenme güni. Türkmenistanyň demokratik platformasynyň kanallaryna hoş geldiňiz. Şu gepleşiň temasy Türkmen halkyna näme üçin azatlyk gerek? Türkmenistanyň halky beýle kaklar ýaly öz azatlygyny alyp bilermi? Türkmenistan halky öz garaşlygyny alyp bilermi? Yazın komentarlarda öz pikirlerinizi, bize sizin pikirlerinizi gaty wajyp. Şonky men gepleşimde ine meniň bilen Musa dewlet aktivisti meniň bilen şu gepleşik geçirýär. Musa, salamu aleykum. Assalamu aleykum Murad aga. Assalamu aleykum vatandaşlar. Sağ olun çağırýanız üçin. Ine birinji bilen men siziň hemmäňizi ýetip gelen täze bayram bilen gutlaýar. Gutlamak bilen size birinji bilen berk jan sarlyk, çäksiz bakly durmuş arzu edýär. Musa, sizem arzuwlaryňyz bolsa ine halkymyza aýdyp bilersiňiz. Menem arzulara goşulýan Türkmen halkyna hakyky demokratik ýurt gurmany arzu edýär. Ve gazanmany şu ýyl nesip bolsa bilelikde guraş diýip umyd edýär. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, ine Türkmen halkyna azatlyk barmy diýen soragy bermäkä men ine mundan wajyp soragy beresim gelýär. Türkmen halkyna azatlyk gerekmi? Egerde azatlyk gerek bolsa, onda näme üçin gerek? Ine şu zatlary ýazan komentarýalarda biz siziň ýa-da pikirlerinizi ekrana goýup maslahatlaşar Musa bilen we beýleki ýa-da efire geljek aktivistler bilen. Ine her wagt Türkmenistanyň ýolbaşçylary bize Türkmen halkyna gowy şertler dörederiz, baý ederiz. Biz Türkmen halkyny hemme betbaççylykdan gowararys, onu kömek ederiz. Biz halk üçin işleýär diýip hakykatdan hem bolsa konstitusiýany depkiläp, öňkü haklarymyzy alyp, öýlerini öýdürip, halkyň üstüne bir topar eksperimentler geçirip Türkmenistany türme öwürdiler. Türkmen maşy, arkadagy Ferdar, bu diktatorlar, türmedäki banditler ýaly öz öýlerine kliçka berdiler ve öýlerini halka şol kliçka boýunça ýüz tutmany mejbur etdiler. Hormatly watandaşlar, gelin söz azatlygyny ve azatlyk boýunça gurrun edelim. Söz azatlygy ve kanunyň hökmranlygy boýunça da gurrun edelim. Birinji bilen azatlygyň nämedigine teret geçelim. Söz azatlygy, azat pikir etmek, azat pikirleri alşmak, azat hereketler bulan barçy erkin habar serişdeleri bilen baglanýar. Azat habar beriş serişdeleri näme üçin Türkmen halkyna gerek? Ýurtda we ýurdun daşynda hakykatdan näme bolup geçýänini bilmek üçin. Ýerine ýetiş hökümetiň we parlamentiň agzalary takyp gözetçilik etmek üçin. Parahola garşy güreşmek üçin. Döwletiň kemçiliklerini konstruktiv tanqid edip baha bermek üçin. Ýurtda gazanan pullaryny ýerine ýetiş häkimeti nira we nähil halka sarp edýänligini halka ýetirmek üçin. Hakykatdan hem saýlawlaryň nähil geçýändigini bize habar bermek üçin ine Türkmenistanyna azat ferişdeleri işlemeli şulu gurdy. Ýöne gynansak da Türkmenistanyna azat beriş ferişdeleri we interneti Niyazow öz wezipetine geçenine 1990-njy ýylda ýok etdi. Berdi Muhammedowlar bolsa şol ýol dowam edip gelýär. Ine men birinji soragym Musa, siz näme pikir edýäňiz? Biz azatlygymy haçan ýitirdik? Ya biz şonu alyp ýetişmedikmi? Näme pikir edýäňiz? Doğru hakyky doğru soru. Azatlyk haçan ýitirdik? Biz azatlyk şu Sowet Soýuzy gurulandy. Biz azatlığımızı yitirdik. Sebäbi her bir milletin, her bir adamın fundamental gymmatlyklary bolýady. Şonda erkin diýip bolýady. Dine uýup bilýärmi? Ýaşaýyş, erkin hereket etmek, bilim almak. Ondan mal baýlygy eýe bolmak. Şol azatlygymyzy Sowet Soýuzyny gurulandy. Düýünden aldylar. Ene 85-nji ýylda perestroika wagtynda
Gorbaçov gelip perestroika diýdi. Şol wagtda birazjyk yeňilden boldy. Dine bir teklimdirmeli aýyrdylar. Ondan bir baýamana bir ýol berdiler, emma şol halk düşünüp etmänkä şol Niýazow öňki şol ýykylyp barýan sistemany täzeden alyp täze güýç berdi. Şolda da hasam gysyp ýene toplatlar sistema girdik de. Şondan bäri bize azatlyk ýok diýip hasap edýänler. Şoň üçin Gat dogry pikir ine doğrudan Sovet Soýuzy gelenine bizim azatlygymyz dogry aldylar. Ýöne bolsa da Sovet Soýuzyna bir gurulan sistema bar, Sowetsk sistemasyna. O ýerde näme diýsem azatlyk bolmasa da bir ýere baryp ýanky öz haklaryny talap et bolýardy, kazetler işleýärdi. Kazetler ýanky käbir ýerlerde bir taraf we adalatly çökükler alýardy. Doğrudan häzirki sistema göre öňkü Sowet sistemasy has güýçli we has halka ýakyn bolupdy. Diýmek biz ösem zokda biz degradasiýa, biz ýa gaýýar. Ine 1990-njy ýylyň 27-nji oktýabryna Niýazow entek Türkmenistanyň garşylygy döremegine 2 ýyl galanna 1992-nji ýylda Türkmenistan döwleti emeli geldi. Eýýäm özü saýlawlar geçirip ýeke täk kandidat, ýeke täk özüni dalaşgar goýup prezident wezipesini, ýagny ýerine ýetiriş wezipesini, hökümetini ugurlady. Şondan soň 1990-njy ýylda başlap halk maslahatçylygy edip beýleki Türkmenistanyň ýagny Karet hökümetini we kanun çykarjy hökümetiniň üstünden ýanky halk maslahat goýup onuň ýol boşlugy bolup öňüne goýdy. Edil Gurbanyň Berdimuhamedowyň edişýal etdi. Hem prezident, hem birinji minister, hem howpsuzlyk geňeşiniň ýolbaşçysy, hem parlamentiň ýolbaşçysy. Ne şunu biz tankit eden soň öz ogluny goýup, ýagny şol wezipeleri ogluny paýlaşdy. Ýöne ol 2 boşmak 2 4 bolşýaly, 2-ni öňüne goý, soňuna goý. Ýene de şo 4 bolup çykýar, ütken zat ýok. Ýöne bir bütün dünýäni allamak üçin we türkmen halkyny allamak üçin etdi. Inni men şeýle bir soraw beresim gelýär. Musa, ine bizim bir watandaşymyz şurýaly aýdýar. Wagtyn durmuş. Türkmene Türkmen azaty götürüp bilmez. Şonuň üçin gerek däl. Sen näme pikir edýäň? Vatandaşymyzy azatlyk diýip näme düşünýändigini ilki soramaly. Meselem Russiýanyň propagandasyny azatlyk diýip şu LGBT ýaly onuň beýleki negativ taraplarym bolýar da näme diýseňem her jemgyýetde şol zatlar has ulagdy tişirip görkezýärler, onuň şu adamlar şoňa inanýarlar. Şu azatlyk gelse şoň ýaly bolarmy ka diýip pikir edýärler-de. Şoň üçin bu vatandaşymyzdan soramaly, azatlyk näme diýip düşünýär? Onu soramaly. Men pikirimçe Türkmen halkyna azatlyk beýlik halklara ýaly yarar. Näme üçin? Ine derdim, Türkmen halky taýýar däl. Türkmen halkyny intek östürmeli. Türkmen halkyny intek ýanky bir topar feodalizmdan ýanky kapitalizme geçmeli, ondan soň azatlyk bermeli. Häzir Türkmenler azatlyk beräýän seret ýaş gyýylar gelinler näme edip ýör, näme ederler diýip bir topar ýalňyş pikirleri aýdyp halky başga tarapa sowjak bolýarlar. Onuň üstüne MHM işleýär. MHM agentleri. Ine şoňa MHM propagandasy diýär. Hakykatdan ünsörüm. Ine sen täze Mercedes alýar. Ýaňy çykan Mercedes. Onuň ýürütürleşdirilen ýa gurallar bar. Täze gurallar. Bu diýmek näme? Haçanla dalynda barýan bolsaň birden öňden maşina gelýän bolsa öýdetçi. Ya da haçanla liniýadan sagra galjak bolsaň liniýany şu liniýa da ýollar. Liniýany ýanky digende bir hili ses berýär maşin. Ya da öňde maşin bolsa sen gatraksyň öýe tormuz berýär da şu maşin kakma diýýärli. Avto bezopasnost diýär. Ine şu ýagdaýlar täze maşinlara täze normal girizilip, ýanky üstýä maşinaň tehnika tarapdan ösýär. Ine şu maşin Mercedes alyp
bir istenlik maşgala Türkmenistan'a ver. Diýmedim diýende 3-4 günden soň şu maşyny beýleki maşynalar ýaly sürüpdiler. Diýmek, egerde Türkmen halkynyň istenlik adamy, ben ortaça adam aýdym, bir erkegi maşyn ýeten ayal maşgala ýa-ki o stiralny maşyn ýugurýany bersen 3-4 günde boy bolsun bir hepdede 10 günde şol ýa-ki maşynlary öwrenip maşynlary ulanyp bilerler. Näçip şu zatlar men ýa-ni sebäbi şu maşynlar demokratik döwletde, täze tehnologiýalarda döredi. Adatlyk näme? Kanun hükmü rowanlygy näme? Onun bir täze zat däl. Türkmen halky öňüm adatlykdy etýär. Adatlyk gatçap döwrenşe. Adatlyň moral tarapy bar, ýa geçmeli tarapy bar, geçmeli tarapy bar. Onu halk kesitdiýär. Onu halk öz däpde suwlaryny ulanyp, öz pikirlerini ulanyp, öz arasynda bir topar ýa-ki maslahat edip, giňeşip zat edip, parlamentde çykaryp ýa-da gazet jurnalyna çykaryp özü kesitdiýär. Ine şunu hotdan geçden, ine erwet bolýar, şunu hotdan geçden erwet bolýar. Ine häzirki durmuşa seredelim. Häzirki durmuşda ine gyýylar ýa yeni bir ýeri moral taýdan halkymyň bir 70% bölegi moral taýdan gitdi, derejesi gaçdy. Adatlygam ýok, dereje de ýok, moralam ýok. Şonuň üçin kim şeýle diýse, men pikrimçe gaty ýalňyş. Egerde biz täze tehnologiýalary ulanyp bilýän bolsak, onu biz siyasi ýa sistemalary, siyasi prinsipleri hem ulanyp bilýär. Sebäbi sen eger bir çylşymy zady ulanyp bilýän bolsaň, adatlygyň bir onun çylşymy zat däl. Konstitusiýany okuyan, ýa jemgyýet şertlerine üns berýän bolly ikide kadyýata sen çağırylary düşündirirler. Ondan soň kanuny bozmak da adatlykda ýaşar. Bolly bir üýtgeçik bir Türkmene üýtgeçik adatlyk gerekler. Umumy beýle haklarda adatlykly bolsa, onu da yarar. Öň halkymyz adat edýär. Çöllerde, ýa-ki meydanlarda adat edýär. Häzirim üns bersem, halk hükümet bilen iş ýok. İş bolmagyň hükümet bandita döndü. Hükümet kontrol etmesem banditler bolup kaldy. Korrupsiýonlar, banditler. Meniň pikirimçe adatlyk Türkmene yarar. Onu da öňüm adat gezip ýören halka biz ýene de adatlyk berýäs. Men şeýle düşünýär. Men ýalňyş aýdýan bolsam, Musa düzelt bilersin. Gatı doğru. Türkmenlerin tarihinde seyretsek ikinci baskançak demokratik cemiyet vardı. Oba bolup hem adamlar bolup bayi gari ayağı kiçi ayağı şolu hemmesi gelip toplanışıp karar alıp ondan hareket edýärler. Yani şol bizim sistemimiz ikinci birinci baskançak demokratik zady ýitirdik de. Ýa täzeden döretmeli şonu. Beýnäçip da şu totalitar sistemde ýaşan soň şu diktaturaň aşagynda bir-birine gepleşmende gadagan edildi. O da bir azatlygyň bir görnüşi. Näme şol aýrylar geplemäne, pikir alşmany gadagan edildi bizde. Şonu görnersek köpmen suratda biz gazadan üstüp pikir edýän. Dogry. Egerde menim goşakdadyma egerde Türkmene adatlyk yaramayan bolsa, ya bolmayan bolsa, ya adatlykda ýaşap bilmeýän bolsa, onu nämişip ýol başçylar, ýa Türkmenistanyň diktatorlary, parlamenti, Birleşen Milletler Guramasynyň halkara kanunlaryna gol çekip Türkmene de adatlyk gerek diýip konstitusiýa düzüp, ona tasdikleýär. Onu aýyrmaly konstitusiýadan. Näme şolar aýranok? Olar dogry düşünýär. Hemme döwletler adatlyk isleýär, adatlygy almak isleýär. Dinamika sersen, dinamika diýsem ýa-ni ösüşe sersen, ine Türkmenistan Sovet Soýuzy baka adatlyk bady adadyk, Sovet Soýuzy gitdi, diktatorlar geldi. Döwlet döremäkä ýa prezident wezipetini oglap, ýa-ki iki sany ogry. Biriniň kliçkasy, Türkmen başı beýlekdiň kliçkasy arkada. Täze bir kliçkal bandit döredi, arkadagy sevdar. Bular eger dinamika sersen bizim adatlygymyz aşaklygyn etdi. Aşaklygyny etdi diýenim, konstitusiýany depgilep, bize vizalar giýirdip,
interneti yapıp Türkmenistan'ın öz interneti olmalı. O näme Türkmenistan'da şu adam, ilmi adamlar var, öz internetini düredip, öyle programmalar düredip, beýleki dünýäden has öktü bolar ýaly. Onu ýöne ýanky habar berişleri işlerini yapmak, yok etmek sebebi Toğuzan'ı Niyazow yapıp başlattı, yaptı doğru. Berdimuhamedov devam etti. İnternetin üstülen, yani sosyal medyanın üstme ulen şol haber verişleri işleri üst başladı. Yani azat informasiya gelip başladı. Şondan korkup halk birden azatlığı çıkaymasın, azat informasiya alaymasın. Dine arkadan serdar, arkada yine şu azatları aytmanı mecbur etip dursak, halk kalmadı. Bizi ayırmadı. Biz bir kanun, biz onu gobu düşünýär diýip ine şunu urdu. Şunu ýaly siýasat görýär. Menin pikirimçe, inni döwürtgäp bar ya, olar 80-nji ýyllarda, köýün asyryň 80-nji ýyllarynda ýaşap ýörler. Temenin söýleýän guruluş sistema, Türkmenistanyň guruluş sistemasy, siýasaty, ykdysadyýaty 80-nji ýyllaryň sistemasy. Hatda 80-nji ýyllaryň sistemasy, şu sistema seretsen has öňde. O ýerde 5 ýyllyk planlar bardy. O ýerde ýanky ideologiýa bardy. O ýerde bir manily doktrina bardy. Bularda hiç zat ýok. Ugrukdan başga wezipäni her hil ýagdaýda saklamakdan başga ideologiýa ýok. Ine şonuň üçin şular ýykylmaly. Şolara ya devlet, ya beýlik, ya eýlik, ya halk kalmaly. Ahir şular gitmeli. Siýasatnadan şular gitmeliler. Halk azatlygyny almalyny gadyp pikir edýän. O zaten näme pikir edýän? Aýdýanyz dogry, näme ine Sovet Soýuzyna bir näme oňatdy diýäňizde. Sovet Soýuzy 75 ýyl näme ýaşady. Şonuň soňky 10-15 ýyl gowy ýaşandyr. Ýöne galan 50 ýyly näme zulüm, terror bilen geçendir. Häzirki durmuşam 80-nji ýyl däldeni 1937-nji ýyla meňzeýär. Näme kim güýçli bolsa, elinde hak hukuk var bolsa, pistolet bolsa ya güýç bolsa eden etdiler de şol çikiste diýdi, NKVD diýdi. Şonu geçip barýar. Näme terror bilen başlandy şu näme häzirki sistema terror bilen gutarýar. Başlanan wagtda şol Sovet Soýuzynyň diýip pikir edýänmen şol bizde Sovet Soýuzynda administrativ kodeks vardy, cinayet kodeks var, ama konstitusiya diýen zat ýokdy. Konstitusiya diýen zat Amerikadan Fransaň konstitusiyasy alınıp berildi. Şonuň üçin berilen zadyň kä wagty gymmatyny bilmeýärler. Şol Sovet Soýuzynyň bize şu Fransadan revolýusiýasyň esasında ya Amerikan revolýusiýasynyň esasında gören konstitusiýany peşkeş hukmunda berdiler. Bize şoň gadyryny bilmedik. Sebäbi Angardan bäri gelýän şol ýaňy bir ýazdy da Onjuk Musaýew ýaly adamlar bolan üçin diýip. Onjuk Musaýew şol Sovet Soýuzynyň önüni kadipdi. Näme şol manşurtlasan adamlar Niyazow'a getirildi. Swiss'e Joy Karalar diýip daşda ondaki adamlar diňe ýallaklamany, övünmäni öwründen soň adamlar Niyazow ya moral taraftan pes adamlar, ahlak taraftan pes adamlar öňe çykdylar diýip pikir edýänler. Doğru pikir. Ine men deňişdiremde şunky sistema bilen Sovet Soýuzy sistemasyny deňişdirýän. Şonuň üçin şunky sistema hatda Sovet Soýuzy sistemasyndan hem gatyp etse. Yani şondan düşündirýär. Biz başga da göremiz okda. Yani şonuň üçin inni halkymyz hakykat görmeli. Hakyky diktatorlardan garşy bolmaly. Döşüni açyp gezmeli. Beýleki ýurtlar ýaly, Ýewropa ýurtlaryna adamlar, Amerikan adamlary ýaly. Näçip olar arkyn gezmeli, näçip biz göremeliler şeýle. Türkmenler, Türkmenistanlar azatlygy, adalatlygy iň gowurýan zatlardyr. Şonuň üçin biz hökm gerek. Indi şu ýerde bizim bir watandaşymyz Tüp İlyas Gatow belläkleşdi. Azatlyk, özgürlük ruhun dasydyr. Ýagny türkmençe aýdanda ruhun iýmiti. Gaty dogry. Eger azat bolmasaň, içinde öz-özüň gysyp gezýän,
aýtjak zadyň aýdybilen ok, etjek zadyň edibilen ok, öz ideýalaryny realizowat edibilen ok, ýerine ýa-da ýitirip bilen ok. Sen her wagt birine bagly. Korrupsiýonera, hökümetiň ýolbaşçy diktatora bagly. Arkadagy serdar, türkmen maşy diýdi. Olaryň altyn asyrlaryna bagly. Olar halkyň üstüne eksperiment geçirip altyn asyr, arkadagy asyr, ýene bir zat topluma tapyp, ýa-ni halkyň aňyny iýip bir ruhnama ýazmaly. Ruhnamany ýazmak üçin men hasap etdim bir 3-4 ýyla hemme işini taşlap üstüne oturmaly. O nähili? Egerde 5 gedek gahrman bolup diýjegini işleýän adam ýene de ruhnama ýazyp geçýär. Näme o robotmy? Ya näme ol şeýle bir ýanky Elon Musk'tan ükde adammış. Elbetde ýok. Elementarny paraxor, kezzap, syýasy maşennik. Ine Saparmat Niýazow. Men şu arada ýörüte videolar ýazdym. Şu bir günlükde çıkar, şonu özümüz faktlar boýunça deňeşdirelim. Musa, sen näme pikir edýäňiz? Ine türkmençe aýdanda ruhun iýmiti azatlyk diýär. Bizim vatandaşymız Türk diýýär. Gaty dogry belläp geçdi. Meniň pikirimçe mümkin biz ýalňyşýandyr. Siz näme pikir edýäňiz? Gaty dogry, näme azatlyk şahsiýetiň ösmegine mümkinçilik berýärdi. Azatlyk bolmasa senin öz şahsiýetiň çağlaryň geljegini böwet bolýar. Ondan azat diýip erkin adamlar ýa-da bulu adamlar mentaliteti boýunça bölünýärler. Aristoteliň aýtmagyna görä de indi Aristotele salynsa o bir näçe teoriýa berýär-de. Tebii tarapdan berilen mentalitet bolmany, mentalny gul bolmany ýa-da konstitusiýa esasında, ýagny ulalaşyk hökümet basyp durýar. Sen hem ulalaşýan şol belli bir şertlerde hereket etseňi öz hereketlerini özüň goýýan ýa-da adamlar erkin dogulýar ve şoňa garşy gidýärler. Teoriýa getirýär. Berde indi näme debat getirseňem bolýar, ulalaşsaňam bolýar, ulalaşmasaňam bolýar. Ýöne erkinlik çok mansuratda şahsiýetiň ösmegine gitirýär. Meselem Amerikada, Fransada iň ýokda adamlar, Germaniýada iň ýokda adamlar tehnologiýany ýa-da sungatda näme derje gazanýarlar şunlar. Murat aga mikrofonu bilmeýän ýa siziňki bir kele ýanlanýar. Yo, mikrofonun gowy çykýar, aýdym. Yok, ben boldum aýtdym. Mikrofonunuzu yapıp Murat aga yanlış mı? Aýdym Musa. Yok, ben Aýdym. Aýdym. Men boldum Murat aga, eşdilýärmi? Eşdilýär, gülýär eşdilýär. Ine bizim efirimize Myraly diýip bir aktivist koşulýar. Hoş geldiňiz Myraly. Hoş bulduk. İnternetimde problem barmy hany döňýär. Yok, doňanok biz sizi görüpdiňiz. Aýdyň. Hoş bulduk, sağ ol. Bol. Ine şu ýerde ýene de tipilýas ýazýar. Tabi ýaýylçak öňüne keýpim bir minut bulýar. Başga bir ýazda gowy edip. Yok, şuna da jogap berýän boly. Bir gaty ýazdy. Men şonu nimetini tapaýyn, kommentariýasyny. Ine 5 narkadi diýip ýazýar da. Näme türkmenleriň azatlygy, hak hukuky ýokmy? Türkmen milleti başga milletlerden kemýeri barmy diýip. Elbetde kemýer ýok. Elbetde kemçilikler bar. Täwirler şeýle diýär. Türkmenler şuň gül ýaly ýaşaýar. Beýlik haklardan kemden ýa-da. Ine şu söze şu pikire näme jogap berýär Musa?
Asmanlık parahat, beylik haklardan kim yaşandı? Allah'can, Hudaycan diyelim. Özünüz ne fikir ediyorsunuz? Egerde Türkmenler gowy ýaşaýan bolsa, 2 milyon Türkmen daşa ýurtlarda Talibançylyk ýa gulçylyk etmeni çykmazlar. Çağlaryna gynansak da müňlerçe çağlar ýetim galdy. Enes atasy özüm ýaş wagtynda da çağlaryň has bir kriz döreninde has köp ejir çekçen adamlar şu ejiz adamlar nämiz gatlagy maýyplar, garrylar we çağlar da çağlardan adamın iň gowy durmuşan çağlyk wagtyda ene atan ýanynda bolmasa we onu çağlyk ýoru bolmaýardy. Şol galan adamlaryň çağlaryň hemşi de basın aslında geçýärdi. Adamlar kaçıp şol çağasyny içemek üçin Türkmenistandan çıkıp Türkiýe'ye giderler, Rusya'ya giderler, başka yurtlarda ekmensiz kazanacak olup giderler. Mesela onlar 13. asırlarda 13. asırlarda Maru Şahlıcahan deyip aýdýarlar. Maru dünýäniň paýtagty deyip onun Mısır'dan, Bağdat'tan gelmene hıvıs ediyorlar Mara. Her bolsa Mara'daki adamlar istedik Türkmenistan, istedik Tokad'ın daşavlı çıkmana razı. Afrika bolsa da gitmene razı. Onun için bu propagandanın esasında alınıp kalınan zat da ideyadır. Türkmenler gowy, asmanlı parahat. O da ne için yaradılıyor? Adamlar nähili passivni goraw da özüne görüş, özünün durmuşunu oňatlaşdyrmajak bolup passiv goraw gitýärler. Özüne bakana gözlere asman parahat ýurdumyz oňa biz beýle ýurtlardan kim der? Birak bolsa Siriýa, Awganistan ýaly bolar diýip özüne aklaýarlar, özüniň ejizligini, namartlygyny. Doğru. Miraly, siz ne düşünýäňiz? Ine asmanlyk parahat, ine arkadaky serdar bizi pikir edýär, ine nesip bolsa bize kömek eder. Beýleki döwletlerden kim birimiz ýok, azatlygymyzdan beýlik zatlarymyzdan diýip adamlar aýdýar. Halkyň arasynda şu ýaly propaganda ýörüdýär, emhem işlerler. Siz näme pikir edýäňiz? Dogrymy şol? Ne doğru elbette 2007. yılda 2007-2008. yılda benzin meni muğud etjek diýip ortaga goýanlar. Şonda gaty halkyň köpçüligi käbirleri beýense de wastondan kellesi işleýän adamlar bu benzinin gymmatladylyp benzini muğud diýip ýüzünden gymmatlatyp koýup adamlaryň birini bükendigini şo wagty bildiler we şo wagty bu gürümler gitdi. Bu Türkmenistanyň halky Ananayın, Allah nesip etse 2023 Türkmenistan bizimki. Halkınki Türkmenistan. Halkınki. Bizim halk. Ine Nurşan Sezar gol soru berýär. Konstitusiýa işlemeýän ýurtda azatlyk bolmaz. Azatlyk hiç kim getirip bermez. Türkmen halky öz azatlygyny görüşüp almaly. Musa, näme pikir edýär? Şu pikir boýunça. Başta näme diýdiniz? Burada Konstitusiýa işlemeýän ýurtda azatlyk bolmaz. Azatlyk hiç kim getirip bermez. Türkmen halky öz azatlygyny görüşüp almaly. Gaty doğru konstitusiýa boy gollanma istendik nähili maşin hökmünde instruksiýa bolsa da döwletde konstitusiýa. Eger de spesialist maşini ýöretmeli bolsa spesialist görüş näme işlerge şu maşin işläp başlaýar. Konstitusiýada her bir adam, her bir grajdan raýaty ýurdun raýaty şol konstitusiýaga görkezlen maddalary işletmeli. Bizde azatlyk ýok diýip gra çekilip dursak, azatlyk hiç kim getirip bermeýär. Hökman suratda şonu işletmek üçin talap etmeli jogapkar adamlardan. Eger de bir adamyň sesini eşitmese toplanyşyp talap etmeni öwrenmeli. Ine şu 2 ýylyň dowamında adamlar
gepleşýärler, toplanýarlar. Ýurdun içinde de adamlar toplanışıp gepleşýärler, arz edip başlaýarlar. Indi konstitusiýa ýuwaş-ýuwaşdan işletmäni öwrenýärler. Doğru. Hoca Nefes, sen näme pikir edýän? Gatı doğru pikirler yazıptır. Gel pardon. Dar hoca nefes tapavdı yok. O da bizim adımız. İngberkisi mağlinden varıp çören alacak korsan özün varıp borçlu duruyan bu bir. Öz kartoşkanı iyesin gelse atıda kartoşkanı ekyen erkelen gazı valyan pişenden son olan 2. Dimek hem yurdun başına oturumu haramladanın götüne def yoğurt dastoydan adam getirmek ol hem halkın hakkı. Allah Teala tarafından, din İslam tarafından ruhsat verilen şoň. Doğru. Ine azatlyk bolanny diňe söz azatlygy, hereket azatlygy, informasiýa azatlygy däl. Azatlyk bolanny sen azat ýagdaýda biznes edip bilýän, sen azat ýagdaýda potrutçylyk edip bilýän. Sen haklaryny hiç kim bozmalýar. Ine şonuň üçin azatlyk bar ýerine garaşsyz kadyet hökman suratda bolmaly. Ýagny azatlyk saklap, gowrap saklar ýaly garaşsyz kadyet ýa-da döwletiň 3-nji guruluş şahasy bolmaly. Indi gelin terdik geçelim. Garaşsyz kadyet ýa-da döwletiň 3-nji guruluş şahasy näme üçin gerek? Garaşsyz kadyet konstitusiýa bunun bir ynamdyr. Eger garaşsyz kadyet bolsa, onda konstitusiýada işleýär. Garaşsyz kadyet bolmasa, konstitusiýa işlemez. Konstitusiýa işlemese azatlyk ýok. Kazylar konstitusiýanyň maddalaryna gönden göni işletmegini üpşün etmeli adamlar. Kazylar garaşsyz bolmaly, olar kanunyň hökmürawanlygyny üpşün etmeli adamlar. Diňe kadyetler ahir soňy kanun bilen baglanşykly ähli jedeller çözmeli. Prezident däl, bir korrupsioner däl, vice-premier däl, arkadar däl, diňe kadyet. Kadylar her ýagdaýda kanunda görkezlen kanuny kaddalara laýyklykda adalat we jogapkärçilik çäretini ketgitlemeli. Türkmenistanda kadylar prezident tarapyndan bellenilýär. Olar garaşsyz däl. Egerde biri döwlet işgär ýa-da bir raýat seniň hakyny bozaýsa, sen garaşsyz kadyada ýüt tutup öz hakyny gowrap bilmeli. Kimde kim sana töhmet atsa, istenlik adam kadyetde hakyny gowrap biler. Hökümet we başdanlar başdanlara esasen diktatorlara garaşsyz kadyet gerekdir. Garaşsyz kadyet diňe halka gerek. Sebäbi halkyň garaşsyzlygyny, halkyň azatlygyny gowrap biljek organ garaşsyz kadyet. Ine serden bizde azatlyk ýok, sebäbi konstitusiýa işlenok, konstitusiýa işlenok, sebäbi kadyetler işlenok. Kadyet garaşsyz. Hemme kadyeti ýa-ni ýokary kadyet belli, ýokary kadyetem prezidentiň öňünde, ýagny ýerine ýetiriş hökümetiň öňünde, ýa-ni kandidaturalary tasdikleýär. Ine diýmek ýene-de biz bir adama bagly. Diýmek biziň bar azatlygymy bir adama bagly. Ýöne konstitusiýada bunu ýazat ýok. Realistde bolsa bolýar. Inni men soragym Musa, sen näme pikir edýäňiz? Bize garaşsyz kadyet gerekmi ýa-da bize diňe azatlyk gerekmi? Hökman suratda kazyet garaşsyz bolmalydyr. Xitaylaryň bir nakly bardy. Polisiýa köp bolan ýurtda adalet we kanun ýöremeýär diýip bizde şol polisiýa we mehkeme diýdi şol işgärleri azaltmaly. Ondan kazyet bir näme bir garaşsyz bolarmy diýip pikir edýär. Aslında şu jurisprudensiýada reforma köp geçirmeli. Hökman suratda demokratik ýurtlaryň şerti kazyet garaşsyz bolmalydyr. Garaşsyz kazyet bolmasa onda aňyrda azat demokratik ýurt guraş diýip umyt etmelidir. Doğru.
Serdar siz bize eşitdiňizmi? Şurada bir O işte. Aydın Musa. şurada Kazak doğanımız zat yazıptırdı. Türkmen halkı diktatura yakın halk mı deyip sorattırsa. Türkmen halkı aslında cevap veresin geliyor. Türkmen halkı aslında çarvadar halk, göçmen halk. O çarvadar halk onlar yaşayış obrazı boyunca, stili boyunca erkinliği söyleyen halk. Hiç kime boyun eğmendir, dize çökmendir. Yani gaytalma belli olsa gaytalma verendir. Bu masada çörek patıpsınıyımlar çörün içine gidiyorsa. Türkmen halkı hiç diktatura yakın halk değil, erkin halk olanlar. Yani Sovet Soyuz gelende kolektivizat edip adamları şu vaktinden bilsem Sovet Soyuz'unda Ruslar bile gelmeyi bilen teknoloji ılım bilen bile geldiler de. Şu ılım teknoloji aldanıp komünistler, ömürler ve diktatura geçtiler ve mankurtlaştılar. Ondan diktatura yol açtılar. Türkmen halkı hiç vakitten diktatura yakın halk geldi. Doğru. Yine bular näçe şeyler diýär-de bizim bütün Merkezi Asya'da ve beýleki döwletleriň öňünde, halklaryň öňünde bizim bir ýüz keşfimiz var. Olum erwet. Sebebi Niyazowyň etkiden zatlaryň üstünde halen bütün dünya şoktu. Gurbanyň Berdimuhammedow idiotyň eden zatlaryna bütün dünya gülüşipdi. Ananyň men Almatadadym. Niyazow Almata baranna, ýa-ni Medewoda duşuk boldy. Ýa-ni SNG'ň duşugy diýdi zat. Şo ýerde Niyazow öz türkmen halkynyň vice-premierlerini beýleki döwlet ýolbaşçylary, ýa-ni Gazaqstan, Özbegistan, Kırgızstan, Rossiýa, Belarusiýa, SNG'ň döwletleriň ýolbaşçylygyň öňünde konfet çeýle görkezip öz vice-premierlerine emedekler şo konfeti alırdy. Öz kollega, öz işdeş ýoldaşlaryny gul hökmünde görýänini görkezdi. Türkmen halkyny şo ýerde maskara etdi. O Türkmen halkyny ne? Türkmen hökümetini, Türkmen ýa-ni halkyny duruşy ýa-ni döwletini maskara etdi. Onu men edem o. Onu Saakaşvili gülüp, gen görüp bütün dünyada aýdyp ýör. Onu men Gazakstanda da eşitdim. Gen görýärler adamlar. Ne şu ýaly kezzaplar ýolbaşçylygy gelip özüni beýşede gahrman edip dünýä, öz enatasyny gahrmanlar edip Türkmenistanyň gelejegini bozup, Türkmenistanda ýaşayan adamlaryň azatlygyny dol ugurlap, azat habar seýişdiler, azat söz, azat pikir, azat hereketler yapıp Türkmenistan türmäge berdiler. Wiza ýerdiler. Şu näýili Türkmenistanyň halkyny gyzyp bolýan bolsa, dürli eksperiment metodlar tapýar. Bu halk üçin işlenok. Bu halka garşy işleýär. Men şoň üçin Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýär. Siz cinayetçi. Siz bir kanun ýagdaýda eýýäm adalatsyz bir kanunçylyk edip cinayet iş edip prezident wezipetine geldiňiz. Kakanyňyň arkasy bilen. Sizi halk saýlany. Sizi halk saýlamadan. Sizin ukyýyňyz ýok. Sizin bir aňary başy bir pikirleriňiz hem ýok. Halky öňe ýaly. Şol halky gysyp, wiza girdip, o beýleki zatlary gysyp ýürüdýär. Ulugur näde olur? Ulugur Türkmenistany 80-nji ýyllara akydýan ugur. Jadan, Hramow, Raşid Meredow olar öňkü asyryň adamlary. Nähili halky azatlyksız saklamany gobul ýalar. Bize täze adamlar gerek. Bize halkyň içinden ösen pikirli, beýleki daşarutdaky öňüden adamlardan iza almayan adamlar öňe çykyp halka gitmeli. Bilimler bermeli, azatlyklar bermeli. Ne biz şol ugur bizi Türkmenistan halkyny, her bir türkmeni östürür. Mene şeýle pikir edýän. Siz näme pikir edýän Musa? Men ýa-ni gaýdan sözlerime goşaýyn, bagyşlan şu Gazak doganymyza. Ýa-ni gaýda Türkmen halky erkindir diýip
Benim fikrim däl ol. İbn Haldun diýip sosiolog, tarihçi, filosof bolanda. Özüniň kitaby Mukaddime diýip kitabynda o politologiyada klassika hasaplananda Türkmenler hakynda ýazyp geçen 14-nji asyrda. Ondan oruslar gelende de 19-njy asyrda orusların etnograflar Türkmenleri häsietini, gylyk häsietlerini öğrenipdirler. Şol ýerde Türkmenlerin erkin azatlyk söýýändigini aýtdyrlar. Türkmenlere geçi pustyny, yani geçi priroda diýip aýdýarlar. Yani erkin adam diýip ad koýupdyrlar. Şoň üçin Türkmenler hiç wagt bir diktatura golay adam halk däldi. Başdan söz näme sorak berdiňiz Murada? Sesiňiz ýap Murada. Men soragy berdim. Ine Türkmenistanyň Bikanın prezidenti, Türkmenistanyň 80-nji ýyllary akyp dur. Öňkü siýasat. Öňkü kommunistik sistematynyň siýasatçylary, propagandistlary, olaryň gubudal propagandistlary, Jadan, Hramow, Türkmen halkyny türme geçirdiler. Niyaz bilen. Yani bular diktaturan arxitektorlary. Ine şol sisteme häzir gidip dur. Şol adamlar dinlenip dur. Raşid Meredov, Jadan, Hramow, täze gelen Bikanın ýagdaýda prezident Ferdar Berdimuhammedow şo ýol alýar. Men diýjek bolýan adam Türkmenistany hökman öňe giden Ýewropa döwletleriniň ýol başyndan kimden öňe giden öňe düş pikirli adamlar ýol başyny etmeli. Olar Türkmenistanyň her bir adamyny östürmeli. Sebäbi Türkmenistan nämeden barar? Diňe teýwalyklardan ne? Türkmenistanyň esasy gymmatlygy adam resurslary. Ýagny adamlar. Şolary biz östürmesek, adamlar ösünne, olar mysal üçin bir tebigadan sen gaty gitse, onu 3-nji abrabotka edip bir 10 esse bahat bilýär. Ýöne bir adamy östürüp, onun bir tap biljek zady Türkmenistan döwletini bütün östürüp bilýär. Milyonlarça ýa-ni esse Türkmenistan östürüp bilýär. Şoň üçin adamlara bilimler vermek, olara azatlyk vermek hereketlerine, biznes bolsun, potrukçylyk bolsun, ilmi uğurda bolsun, täze açyşlar bolsun, azatlyk berip öňe ýa urup durmak, ol bir öňe giden ýol başçylyk etmelimi diýen. Onu Ferdar Berdimuhammedow başarman diýip men şeýle pikirim bar. Eger näme dogry bolsa da aýdym. Gaty dogry, sebäbi we dolandyrmaň bir usulyny bilýärler. Şol diktatura totalitar sistemadan çykan Türkmenistan dowam edip gelen Jadanyň proýekti boýunça olaryň öňkü şol kommunizmde nähili dolandyrma bolsa, ýagny merkezleşdiren dolandyrma başlaryň esasında terrorun üstü bilen dolandyrma başka usulyny bilýärler. Başka usul bilen oklar. Erkinlik näme? Adama hormat koymak, adamın gymmatlygyny bilmeýärler. Adamın erkinligi, hakkı bardygyny bilen oklar. Şoň üçin bu atasak şol nähili oğul terbiýelen bolsa, o da şol ýol bilen gidýär. Başka usul gören ok. Bize hukman suratda şu daşar yurtda mesela Saakashvili diýýär adamlar Amerika'da okap gelýärdi. Ondan Gürcistanda reforma geçirýär. Şoň esasında da halen Gürcistan demokratik prinçipleri saklap durmakly bir erkin yurt boldy. Bu mesela şu ýokardaky Ivanishvili diýip Gürcistanyň parlamentiniň ýolbaşçysy var. Oruslar tarapdan goýulan entem şol orta geçirecek bolýar. Ýöne Gürcistan'da geçen reformalar, demokratik reformalar, totalitar sistemine eltiri adamlar, täze adamlar, daşörtden gelen adamlar reforma geçirdiler. Yerlerde yani erkin fikir edip bilýän adamlar işleýärler. Bize de şoň ýaly adamlar gerek. Mene şol Türkmenistan içindeki işleyen adamlar, boş aparattaki yerlerdeki adamların 50%'ını profniprigodny, yani profesyonel taraftan ukuyupsuz adam bir hasaplıyor. Onu yerine göre emesek, onu takminen aýdyp bolmaz, elbette. Takminen aýdyn, değil mi?
Elbette. Ine men bir sorum var. Serdar beýerde bolsaňyz, halk özüne eksperiment etmeyene ruhsat beren okmu diye. Men ýalňyz aýtdym. Türkmenistany diktatorlar Türkmenmaşy diýdi, Arkadağ diýdi, Arkadağ Serdar özüne kliçka goýup bandit bolup Türkmenistan türmäge gurdular. Türkmen halkynyň üstüne eksperiment bar geçirdiler. Altın asar, ruhnamany ýyzyp gördüler. Arkadağly döwür et gördüler. Yine bir zat et gördüler. Ine şu gördü bizim bir Katya Atabayeva soru berýär. Näme halk özüne eksperiment etmeyene ruhsat beren okmu diýip aýdýar. Sen näme pikir edýäň? Serdar? Serdar bizi eşitýärmi? Sesini ýap. Diňmäk durna halk özüne eksperiment etmäne ruhsat beren okmu diýär. Aslında şeýle teretsek 70 ýyl SSR döwründe ondan soňra gelen 30 ýylda halkyň üstüne diňe eksperiment geçirdiler. Her türlü подавление народа. Arada bir kitap okudum bärde bir Komünistik Soýuz SSR wagty bar SSR görüp gaýdan adam politik ýene bir zat bolup şu kitabyna ýazýar da даже psixologiski точки зрения seredenimizde diýär. Iň başy şu Хрущёвкалар diýip at jaýlar bar ya bütün Soýuz boýunça Хрущёвкалар. Şu Хрущёвкалар spitальny patolog zanиженный 2.75 şu adamlar pis patologlary jaýlarda ýaşatmakken физическими волёсыны подавление etmek için ne diyecek işte человек привык жить какой-то короткий с определенным потоком, с определенным стандартом. Yani bu hem Türkmenistan'ın halkının yaşmağını çıkarmana mümkünçilik vermedi ya da dininden çıkmasına mümkünçilik vermedi. 70 yıla batırdılar mı böyle? Sonki 30 yılın içinde de kendi eksperiment edildi. Bir eğdik gördüler, bir beydik gördüler, önünden mış koyuverip yüzünden benzinini kestiler, suyunu kestiler. Bugünkü günde bağışlanmanı, polisiyanı, vayenliğini, prokuroru, komitesi, muğallimi, budjet nedaraların ehlisini ayakta tutmak için, aylık tölemek için yine de şu halkın üstüne nalogu güçlendirdi. Dasariyottan gelen pullarım derler. Elbette eksperiment geçiri oti. Ama sesinizi çıkarayın, göreyim deyip şu arka nemedi oti da beter kısı oti. Beter kısmak kullanın. Nesip olsa inşallah diktatorası özünün sonunu özü getirecektir. Beni vatandaşmanın berýän soragy halk özüne eksperiment etmeyene ruhsat beren okmu näme diýär. Halk günahkar diýen bolýar da. Näme pikir edýäň? Мрада, давайте возьмем просто ситуацию. 70 yıllara hükümetin işgalleri esasen yukarı vazifede oturanlar Moskvadan beter KPSS bilen partiya bilen Sibirden gorkýadylar. Hani gürümler edilýärdi, plany ýaşulyny Moskwa çağırdylar diýse, boldy men indi gelemok diýip sadaka edip gidýän eken. Gelmesem gözlemem, şo ýitýän men diýip. Esser dargandan soň buların bir ýadynda galan zatlary SSRski, Sovetski Savokdan kellesinde galan zat Leninin öwretdikilen zatlarından biri Grad Nagrabliny. Ve bular geldi ýurdun başyna ýurdu düzelin. Azı bir cevap bar olan sistemamızı, senagatımızı kaldırmanın deregine oğurluk etip başladılar. Bulan bir eksperimentin bir görünüşü. Bir oğurluk ediyor, $1000 para verip bir edara başlık olup geçe, satıp başlıyor. Buna kömekleşen kim? Orunbasarı, kömekçüsü, karavulu, koço süpürgençisi. Hani всех в это засунули. Этот эксперимент провели. Neymemiş? Hani yine de din taraftan girenimizde adamın vücuduna haram sokmalı bir şekilde diye. 70 yıllar dini tanımadık, arığı bilmeyen içtik diyeli, bilmeyen içtiler diyeli, şey öğrettik diyeli. Yani son 30 yılın içinde keyfin haramdığını, arağın haramdığını bilseler hem adamlar bilgeçleyin içip, çeranı içip gezdiler. Sebebi yurdun başında oturan adam mollalara gorkazına beri otuyor. Şey duvaydın. Aydırlayan geplerin belli. Dulumunuzla halk günahkar değil mi? Halk o vakti ses çıkardı halk. Bizim bilýär hemmemizin. 91'de de, 95'te de, Dine Aşgabat'ta da,
Wakaların hemmesi Daşowda da boldy, Balkanda da boldy, Marda da boldy, Levapda da boldy. Но они были независимости друг от друга. И их всех удалось им подавить в тот момент. Неорганизованный. Неорганизованный, связь yok, kontakt yok. Abi bunlarda связан var, kontaktan var. Ve nanay, Türkmenistan'da bilecek köçede araba sürüp gören ya da onprafta işleyen ya da bazı hani ministerliğin birine işlev oturan şu daşariyotda gıyır oturanlar bir gelse de bir birleşsek de ağdarsak bir oturan adam katıken yurdun geleceğini aladı diyen, öz bala çağasını aladısını diyen, şu at yanındaki ministerler ya da kabinler ya da Minabaron'un olsun ya da MVD'nin olsun ya prokuror ya комитет tapao diyor. Они же все прекрасно понимают, если что-то и произойдет, то они убегут первыми, они всех бросят на сиденье. 2019'daki vakanı aytıp geçecek şurayda. 2019'da yazın günleri belli şahsiyet TikTok'ta, YouTube'da her yerde bilemem o devlet hayır sosyetlerde prezident öldü diri görkezini panika dönelerine sol vakti velayetlerin kabirleri bilen haberleşanımızda ağam dedi şu dedi prezident öldü deyip kırılım olanda dedi ölenden sonra hoca çiriz neskilke mesut dirisi ortaya çıktı etti. Velayet merkezlerindeki bunların da mesni biznesi padjad edip günne pul yığınayan merkezleri var da velayetlerde. Her kalfozdan etraftan oradan bütün sevdan okotlarının bunlara paçka pul geliyor. Birileri katmaya, birileri yığmaya, birileri karabka salıp sana maşine mindirip ek diyeler aşka vardı. Şolar diye, şu vakti diye. Pullarından taşlakka çıktılar. Oğlanlar gür giden pul diye. Pulun hocayları yok, biz otist. Bir düzeyine ettik. Oğurlasak mı, oğurlamasak mı bilemiz hak diye. Cana da cevap vermediler. Bir neçe günden sonra ortaya çıktılar diye. Hatta ortaya çıktı, Medvedev geldi, Potomani prişti. Da etiva yitirmen yığınama, hiç kimden pulum yığınama anlatırdık diye. Yeti problemi olmasın diye pulunu. No, результат очевиден. Только просто шух того, что он уже умер, и что все, власть в стране меняется, было достаточно, чтобы они начали драпать по когтям. Tövbenin taşına etmeyen kaçtı sebebi Daşarı yurtlarda, Avrupa yurtları, Dubai taraflarda, Arabistan, Türkiye'de, Hatay'da, Otay'da, Butay'da немерное количество наличек имеется в этих домах, которые они где-то прикупили, которые охраняют, которые ummasız derecede наличка, pul yığınılıp getir. Manat olsun, dolar olsun, tapacak esası dolar, euro. Вот, например, простой пример. 2017 yılda, может не к вопросу, но думаю в тему. 2017 yıldaki Wikipedia'nın veren haberine göre Türkmenistan'ın ВВП'si $147 milyar diyor. Только за счет 2 truk из Китая. Ondan sonra bu eyle dediler, bu böyle dediler. Sonku dövürdü seyrettiniz mi? 50 milyona, 80 milyona, 90 milyona düşük kaldı. Bu sizin bu fikriniz doğru mu? Oğurluk devam ediyor. Ağır ulu masraflarda. Hani уже şertme ama zaniyicinin baharını yaptılar, güfürlenip naliçken veriyorlar. Bu atım işte oğurluk. Doğru. Yine bizim bir vatandaşımız şeyle diye de halkın bütün düşüncesini pulu gömdüler. Çağlar da şunu öğrediyorlar. Ilim bilim çökün, erkinlik yok, azatlık minimum, kanun dini kağıt yüzüne, esası güç tanış bilen pul. Köp zada ruhsat birin oklar. Yine men şunu koşatım eliye, Türkmen diktatorları Türkmen halkından cemiyetden ilat yasadılar. Onun cemiyet bilimlerini, onun moral derecesini pese düşürdüler. Yürüyte. Sebep neyece şular yavanı olup dursa şonça dolandırmak ansat. Neyece şuları halkı maliyadaya getirsen şonça yumuşak ve dolandırmak ansat. Türkmenistan'la ilatı inni komersantları öğürdüler. Hem de dine pulun yığınlardan başlayıp prezident'e çeldi dine pulun. Hem de adın öz nırhı var. Konstitusiya bar yok. Yine Türkmenistan'la kadiyetler bar yok. Hukuk koruyan kurumalar bar yok. Onu seyir ediyen yok. Hatta
hukuk gorayan kurumlar seden ok. Ine qadiyetler menin Türkmenistana jaýym alındy. Şu jaýymy ýyzma almak üçin menden $20,000 ýa-ni zähatka talap etdiler. Menem diýdim o jaň öz bahasy $20,000. Siz menden ýene $20,000 zähatka aljak bolsaňyz almaň. Alyň jaý. Men Türkmenistana baransam muhtarlaryň we oň üstüne kompensasiýa bilen peni alar. Alyň jaýy bolsa alyň. O bir kanun. Ine şu ýaly bir kanunçylykly döwlet gurulyp gidýär. Olum güýçlenip gidýär. Türkmenistanyna men ýürüýte sosialny apros etdim. Ýagny hemme vilayatlaryň aktivistleri, ýöneköy adamlar bilen guruluşdum-da bir soragy berdim. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanyna näçe prosent şu halk meşgulüne näçe prosent adam gatag ýagdaýda ýaşaýar? Näçe prosent adam orta ýagdaýda? Ýagny çağlaryny eklep bilýär, çağlar mektebe öp bilýär, eşiklerini çalyp bilýär, aýgarat bakyp bilýär. We näçe prosent ummasyz ýa-ni ortaça adamlardan ýokary ýaşaýar. Olar hemmesi ýa-ni hemme diýen sifrlaryň tapawut 5% boldy. Hemmesi 70% halk agyr ýagdaýda ýaşaýar. Hiç iş ýok, zat ýok, ugurluk, maşençilik, onu edip günni görmeli bolýar. Mecbur. Moral taýdan düşüp şu bir zat tüýleýän bolsa şu 20% adamlary absolut etjek bol. Moral taýdan özüni düşürüp şoňa bagyşlan her hili servis edýär. 10% ortaça adamlar. Galan 20% hökümetdäki işleyen paraxorlar we onun dogan gardaşlary we şolary absolut edýän adamlar. Indi şolar pul ogurlaýarda ya bir obyekt alýar, o ýerde paraxorlyk edip paýlaşýarlar korrupsiýonlar bilen we şol Türkmenistanyna töweleme gurtly, töweleme galýa diýip hakykatdan bolsa olar maşençilik edýär. Prokurordan başlap, MHM işgärleri, durşuny hemmeti, polisler hemmeti, ýa-ni garwullukda hökümeden durşu paraxorlar. Ine şol 20% paraxorlar ummasyz baýlykda ýaşaýar. 70% halk bolsa gaty agyr ýagdaýda ýaşaýar. Ine şunu bir adalatlyk diýýär. Ine şu adalatlygy düýetmek üçin, ýa-ni bir adalatlygy düýetmek üçin ine biz ýürüýte aýdýar. Türkmenistanyna häzirki gurulan sistema diňe ilatından kommersant ýatyar. Halka ýok ýa ilat. Türkmenistanyň içinden halk gaçşak bolup her hil metod görýär. Näçe mecbur. Türkmenistanyň içinde halk bir-birini allap wyjwat edýär. Mecbur. Men düşünýän, men hiç kim garalamok. Feýa gurulan sistemada başgaça galyp bolanok. Sen ziyatka berip ol obyektlerin sana möçgöri ýa-ni çäkli hemmesi giyip bilen o. Girmeýänler näle ýaşamaly? Näçe girmeýänler azat tövda edip, azat potrutçylyk edip, olaryň haklary bozulmaly, kadetler haklaryny gorap, arkyny ýaşap bilýär. Onu etmeliler. Tebibi, şol häzirki sistema öňden bäri gurulup, ine Niýazow gurup gelen sistematyny arkadaly Ferdar diýen bir bandit dowam edýär. Munun şu sistemanyň çalışma aladasy ýok. Bir kısan kiçikler edin bolup, halkyň ýene-de gözüni baglap, ukladyp, MHM'de propaganda etdirip, öz agentler bilen ýene-de şol ýolda barýar. Men diýjek bolýandym, Musa, näme pikir edýäňiz? Ine azatlyk bilen garaşyk kadetler bize gerekmi? Biz şonsuz ýa demokratiýa çykyp bilen ýokmy? Ya da şo bolmasa demokratiýa bolmaly. Ýa-ni şonuň sonra berildi. Garaşsyz kaziýet hukman suratda demokratiýanyň şertleri açyklyk bolmaly, şertdir. Söz azatlygy şertdir. Demokratik ýurt kurjak bolsak, şoň üçin şol instrumentler bolmasa demokratik erkin döwlet kurup bolmaýar. Sağ olun. Ine Muhammed Kerven, siz isyan wagtyňyz ya da şu ýerde biz dinleýän adamlar isyan wagtyňyz bize goşup biler. Onun için siz Telegram'da
maňa gönden gün ýazyň, men size gün goşýan efira. Ya da siz Telegram'daky adamyňy şu ýerde ýatsaňyz, men size özüm sylty berýän, sizi goşup goýberýän efira. Bize ýene 15 minut wagtymyz galdy. Şoň üçin goşulacak bolsaňyz, maňa Telegram'da ýazyň. Ine men ýalňyşmasam, men häzir ýazaýyn Telegram'daky men adresimi. Şoňa siz goşulyp bilersiňiz. Yani şoňa ýazyp goşulyp bilersiňiz. Yani zat deyip geçtiğinizde kommersiya öwürdiler deyip pul kommersiya tanış bolmaly deyip islendik bir adam näme halal ýaşajak bolarlardy. Pul diýen zat bir instrument seni batly etmek üçin, sana işinde lezzet bermek üçin. Emma Türkmenistanda prokuror bolsun, beýlek bolsun, şu alyan zatkasyny haramdygyny bilýärler, ýöne şoňa mejbur bolýarlar. Edýän işin lezzet bermeýänden soň başga ýerden lezzet gözlerler. Menmenligini kanallandyrmak üçin birini özüniň güýjüni görkezýär, ýa zina diýerler, ýa ara içýärler, şoňa işi başy urýarlar. İşde lezzet almadan soň. Şoň üçin Türkmenistanda şol näme korrupsiýa näçesi artyp bar ýa-da we jemgyýeti bozýar. İlk şol ýokardan başlap, ýokarda işleýän elitalardan başlady. Ol eski döwründe de bardy, ondan orta gatlara geçdi, ondan häzir hatda çağlar bagynda da şo korrupsiýa sistema geçdi. Ýetinen bir halal işlejek bolup, lezzet aljak bolup, Doğru. Doğru diýen. Şunky Türkmenistanyň siýasaty sen ýallak bolmaly, ýa-ni şol diktator absolut eder ýaly, hyzmat eder ýa şoňa. Ya ýallak, ya ýa-ni hökümeti gollap durmaly, her wagt arkada diýip durmaly. Ya da mecbur ýagdaýda hökümetde işlemeli. Bigadyr bolmaly. Ine şu ýagdaýlar ýürüse döredildi we ol hökümetdäki işleýän adamlar, indi hökümete degişleýän adamlar şunyň hemmetini moral taýdan gaçyryp üstüne ýürüse propaganda işleýär. O ýegenler, Gulnawat, o maskaraçylyk diými? Gulnawat diýen bir ayal ol ýaşynda 4 tane ofitsialny lubownik saklaýar. Maskaraçylyk diými? Nira terediýär arkadagy serdar. Nira terediýär Türkmenistanyň gahrymany arkada. Indi ol şahsy işdir Murada. Ýok, o düşünükli ýöne ol adamlar ýa-ni şahsy mesele bilen meşgul bolanoklar, ol adamlar hökümetde işläp, şolara bir zat diýse, men Gulnawatyň lubownygy diýip, ýa prokuraturany emhemen çağıryp adamlar bastyrýarlar. Onu ulanýarlar şonu. Eger şonu ulanmaýan bolsa biz aýtmardyk onu. Ýöne gynansak da olaň şahsy, ýa-ni intim durmuşyny ulanyp, şular korrupsiýa edip, ýa-ni adamlary ezýärler. Biz aýtmaly bolýar. Bolmasa men hiç wagt şahsyýete düşenlerdim. Doğru. Gynansak da. Şonuň üçin meniň pikirimçe bizim halkymyzdan ilat ýasan adamlar Niýazow, Gurbanoğly, Berdimuhammedow ikisem Türkmenistanyň gahrmanlary. Bira 5 ýerek beýleken bilemok näçe men häzir oň üstünde işläp durum biler ýaly. Näçe ýerek gahrman boldy. Medal barny berdi. Inni itlerin medallaryny adamlara berýär. Ol bir killesi giden psihik taýdan bir psih balnitsan klienti Türkmenistanda boldy. Şo ýaly agry ýagdaýlar Türkmen halky feda bar bolýar şu ýagdaýlar. Ve şu ýagdaýlardan çykmak üçin ine biz galdyk. Biz halkymyza ýülenýär şoň üçin. Watandaşlar, ünsürin, Niýazow döwründe biz näme gördük? Hiç da. Niýazow näme gördi? Beýşede gahrman boldy. Enatasyny gahrman etdi. Gyzyly çaýlyp ýatyr. Özüne 6000-den gowrak ýa şekil gurup gyzylyň içinde gezip gyzyna bir näçe milliardlar öýtdi, 10-15 milliard öýtdi. Ol Londonda, Germaniýada, ýa Gollandiýada binalar satyn alyp hizmet etdi.
öz beylik oğluna Murat diyen oğluna bir topar milyardlar koydu, kazinolarda 100 milyonlar butuluyor. A Türkmen halkı näme gördü? Hiç. Yine şurayalı kezzaplar gelip bizim üstümüze eksperiment edip öz hususi behvitlerini çözüp halkımızı ezik gidiyorlar. Men şoňa gahyrym gelýär. Bizim halkymyň günäsi näme? Näme şu diktatorlar bizim bilen şey diýerler? Näme olar halkdan çykmadymy? Näme şu ýaly kezzaplar ýol başy bolup gelýärler? Näme şu sistema diňe kezzaplar öňe çykarýar? Näme şu sistema bir awraly, bir adalatly, asylly adamlar öňe çykarmak? Hökümaten maşenlik bolmaly. Hökümaten moral derejede gaty ýitirilen adam bolmaly. Öňe çykyp işlemek üçin şu hökümetde. Näme Raşid Meredov, Rusiýan agenti, pasport mafiýanyň başlygy Türkmenistanyň häzir siýasatyny barýar, içki we daşky. Näme? Men bu soragy Gurbanoğlu Kezzaba ya onun oğlu Serdar Kezzaba beremok. Men şu soragy halkymyza berýär. Haçana çelli biz şu ýaly kezzaplar öňe çykyp bizim malýallarymyz haçana çelli biz çydar. Haçana çelli biz öz hakyky häkimetimizi etmän şu kezzaplar öz häkimetini ýasap bizi ezik Näme biz öz azatlygymyzy alamyk. Näme bizim seslerimiz ogurýar? Kim olar? Näme saýlawlar geçirende muallimler, mektep direktorlary, bilim ministrleri gelip ine biz halkymyz üçin edýär, biz watanymyz üçin edýär diýip bizim seslerimiz ogurlar diktatorlar wezipe berdirýär. Oňa bizim alajymyz ýok. Biz şunu etmeli bolduk. Biz watan üçin edýär. Bolmasa havos bolýar. Bir topar bolmajak zatlar aýdyp atmaska tapyp halka alýar. Näme şu zatlar bolýar? Men aýdýan zatlaryň bir gen zatlar diýip bolup geçen zatlar siz görüp durýar. Konstitusiýa şulary basmaly ýa, şular bir-birinden tutup jenayda çaýyp basmaly ýa. Näme biz şu zatlar çydap gelip ýör. Ýalyn kommentariýalarda öz pikirlerinizi. Musa, yine egerde ruhsat berseňiz, şunun bilen biz efirimizi guturaly, biz günne başar bilsek 17 bilen 18 arasy, ýani Paris wagty bilen efirler geçip durur. Egerde kim efirler gatnaşak bolsa, bize günün dowamyny ýazyn, ine men ýürüýte öz Telegram adresimi ýazdym. Ýazyn men gatnaşak diýip, sizin öz pikiriniz bizim pikirimize gawatdar bolup biler. Ine şu demokratiýa. Gelin. Ýöne bir haýyşla bizim kanallarymyzda paýşylar aýdylamak. Her bir paýşyda 50 sany ýanky beýlik sözler bar, öz pikirini gowy bellek geçerýär. Hormatly watandaşlar, şuňky çykyşymyz biz ýürüýte azatlyk we garaşyk halyat boýunça geçirdik. Näme? Sebäbi bizim fundamental alyp barjak siýasatymyzyň iň düýgü azatlyk. Şol azatlyk gorumak üçin garaşly halyatlar hökmanlar. Biz bu temanyny tek dowam eder. Şoň üçin ýaryn öz pikirlerimizi. Indi men sözü birinji bilen Musa berjek bolan. Musa, biz efirimizi tamamlap gelýär. Egerde goşmak zadyňyz bolsa aýdyp biler. Temamız erkinlik kanunçylygy baglanıp geçirildi. Şöyle goşmak zadym İslam filosofiýasy boýunça seri aýdylandy. Allah adamzat diňe Allah'ın kulu bolanda erkinliğe çykýandyr. Şol pikirde de näme Aristotel aýdýar. Adam ya kanuna geçip kulluq edýär ya da bir adamy kulluq bolýar diýip aýdylýar. Şoň üçin men halkyma ýüzlenýän, adamlara ýüzlenýän araňyzda şo pikirleri paýlaşyň sebäbi pikir paýlaşmak, gepleşmek hayvanla tapawutlandyrýan bir häsiýet de adamzady. Şeýdip jemgyýet ösýär. Jemgyýetiň ösen derejesem şol siýasatyň soňky derejesem döwlet gurmakdyr. Bizde bizim tarihimizde ilkinci
Demokratik Cemiyeti'nin ilkinci başkanlığı vardı ama yine çok yitti. Yine terzilen kurmalı şunu. Yine öz ara gepleşip fikir alışıp şeydi aramızda cemiyet kursak, fikir alışsak kanundan düzeliriz. Devletimizi düzeliriz. Sağ olun. Sağ olun köp. Musa, inni Serdar, sizem näme goşak bolsaňyz şu temadan ine goşularsyň. Nimmetlere gatay doğru bellenip geçirliği bağışlan arasında çıktırmak mecburiyetinden aldım. İcraat geldim böyle. Bakmamız kadar. İzlişni komentarı izlişni mi kadar Türkmenistanlılar bu yüzden ağzı birlikte digini rejimin halktan ölür yalı korkyanlığını bilsinler bolanı iki Türkmen bir araya gelse pıtıra oturan korkup oturan rejimden halka da hayır gelmez, devlete de hayır gelmez. Son sebeple yine ağzıyla arar, cemlenişip mesela üstüne nokot koyup çüydönleri как в сказке говорится, бочку закатать, смолой залить и по морю пустить. Okey. Hormatly vatandaşlar, ine şuraya bir soru var. Şunlardan bir näçe geldi. Murat, Türkmenistan, Türkiye, Türkmen galyny aktarjakmy? Muňa nähili düşünýärsiň? Putin Türkmen galyny kontrol edýärdi. Putin Türkmen galyny Hytaýa berdirmäne ruhsat berdi Türkmenistana. O turbo diňe Türkmenistanyň üstünden näle? Ýagny Özbekistanyň, Gazakstanyň, ýagny Merkezi Aziýanyň üstünden geçdi. O Merkezi Aziýa Putin'in hususi Aziýasy diýip hasap edilýär. Putin ýagny Rossiýa öz siýasatyny, regional siýasaty Merkezi Aziýada alyp barýar. Şoň üçin Gazaklar galanna goşun ýiberýär. Özbeklere nukus galdyryp, ýani Mirzoýew diňlemese o ýerde Mirzoýewiň elini gana bolýar. Täjikler bilen gyrgynlar uşturýar, provokasiýa edip. Putin çolary saklaýar, spes operasiýa edýär. Indi Putinin elinden Erdogan täze oýunçy, regional oýunçy Merkezi Aziýada gazy alyp Putin'e derek Türkmen gazyny arzan alyp onu Azerbaycan gazy bilen bu ýani garşyp onu Ýewropa satjak bolýar. Türkiýe häzir Putin'in gaz biznesiniň ornuny tutjak bolýar. Gaz biznesindaky ornuny ýani Putin'in ornuny tutjak bolýar. Şoň üçin Türkmen gazy kiçik swaplar bilen gidip dur. Kiçik swap ýani mysal üçin Irana bir abion berilýär, ol abionyň şol bir mölçeri bir koefisient bilen Türkiýe berilýär Azerbaycan tarapdan. Azerbaycan Iranyň özi aragatnaşyk, hyzmatdaşyk, başga bir kontraktlar boýunça geçýär. Şeýdip kiçik abionyň geçirýär ýöne Kaspyň düýünden täze turbo çekiler. Şoň proýekti düzülip otyr we bizim gazymyz Azerbayjanyň üstünden Türkiýanyň üstünden Ýewropa gider ýaly mümkinçilik gözlenilýär. Ine ol mümkinçilik emele gelse Türkmenistan diktatura has güýçlenir. Bizim halkyň ýagdaýyna gaty ýanky erkinç ýagdaýda ýanky şol gidýän galylar täsir eder. Sebäbi unutmaryň. Ine Hytaýa gaz açyldy. 40-dan 60-a 80'e galdy. Han Türkmenistanyň ýagdaýy ýükledimi? Ýok. Ya Türkmen halkynyň ýagdaýy ýükledimi? Ýok. Şol bir aşagy. Sebäbi diktatoryň esas maksady azatsyz informasiýany ýapyp kör saklap halkyny aç saklamaly. Eger halky doýup başlasa, o Niýazowyň diýişýäli. Her bir adamda 8 litr gan bar. Şo gan artykmaç bolsa, on pikirleri bir ýyl ýükläp başlaýar. Onu köpeltmelärlip, şon düzen arhitektor Niýazow näin halky açlykda, näin halky baglap saklamaly, näin halky berk saklamaly. Halk galyp şunu aýyrmaz ýaly. Ine şu sistemaly düzen Niýazow. Ine şu sistema dowam etdi bolýar. On üýtgüdilen zat ýok. Diňe ýani biri egerde ölen bolsa, o başga biri onu zahvat edip alan bolsa, ya öldüren bolsa onu belgisi ýok. Onu Allah bilemese biz bilemdik. Ýöne şol bir adamlar şu sistemany ýöretdi bolýar. Jada, Hramow, Raşid Meredov boldy.
Diňe ýanky ýolbaşary ülkeye ýanmak bolýar. Diýmek, Türkmenistan saklap, kontrol edip gelýänler 2 san türkmenler, 3 san türkmenler. Raşid Meryadow häzir Türkmenistan'a agdaşyk etjek bolup Türkmenistanyň hökümetini basyp aljak bolýar. Muny men täze adaýdam, Berdimuhamedow bilýändir. Russiýanyň razvedkasy üstünde işleýär. Şoň üçin ine Berdimuhamedowlar öz hojaýynyň çalşanyna, ýani Rus prezidentiniň çalşanyna Erdoganyň astyna girenine ine Russiýanyň spetsoperasiýasy gidip başlady. Ine şu ýaly Türkmen halky şu operasiýanyň içinde adam ýok, onuň azatlygy barada gepem ýok. Şoň üçin biz şu zatlary durdurmaly. Putin'am yerini bilsin, Erdogan'am yerini bilsin. Türkmen halkı Türkmenistan'da dolundurmalı. Türkmen halkı öz saylamalı yol başlayını. Onlara ne okmayı? Ayırmalı. Onları yanı getirmeli. Ne şonla Türkmen halkı dövüşüne açık gider. Türkmenistan'ın prezidenti ve onun hükümeti bütün dünyada Türkmenleri korak gider. Ne biz şuraya devletiz ya. Şoň üçin size demokratiya, adam gymmatlyklary hemme zatdan ýokary diýip size düşünürýär. Hormatly vatandaşlar, ine bizim gepleşigimiz tamam bolup gelýär. Şonuň üçin men sizin hemmeňize ýene bir gerek täze mutlu bolsun diýen. Birinji bilen jan sağlygyňyzy, ikinji bilen hemme eden arzuwlaryňyzy Allah jan kabul etsin ve şol 23-nji ýyly ýerine ýetirilsin. Hormatly vatandaşlar, ine Musa ve Serdar diýjek zadyň bolsa diýin, biz efir tamamlaýas. Şu ýerde yeni bir hello goodbye diýip zat ýazanda, jadan hram garrady, şolara gideýmese ýene biz 5-6 ýyl garaşmaly bolýar diýip ýazýardy. Size Putin'em paskali berenok, elinizden tutanok, haram janlardan elinizden tutanok, telefon çekme, söz azatlygyny aýtma diýip. Ýöne Berdimuhamedow elinden tutanok. Şoň üçin eller näme mert bolundany hak, bizim güýjümiz hakda söz aýtmakda. Biz näçe köp bolsa, näçe hakda köp aýtsak, şoňça da biz çizleşdirýärys hukuk, demokratik azat döwlet kurmany. Şoň üçin mert bolun, hakda daýdyň, sabırly bolun. Sag bolun. Elbette şu bir rada diýip geçek bolýar. Hak diýäs, hakymyz diýäs, hukugumuz diýäs. Emma bu hak hukuk kelimesinin sözünün gelip çıkan yerini aslına seyretsek, hak, hukuk, kanun, düşünceler, disiplini, ustav, tertip düzgünlere uymalı, kanunları becai etmeli, doğru düzgünlük bolmak için. Bunu hem İslam dinimizde de görüyoruz, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şeriflerine görüyoruz ve şeyle bir misal getiriyor. Yola çıkan adam öýünden ya da bir işin başını tutacak vakti Bismillah deyip çıkıp Allah Teala bilen Allah'dan umid edip bir yere barsa işini ya da bir okuwuny ya da bir meselesinin rowaj almasını isleyen bolsa bu adam Allah'dan dilek edýär şu işim oňundan bolsun diýip Bismillah bilen başlaýar. Ki her bir Bismillah bilen başlanan işin sonu hayırdır diye ve Allah'a canı şükür ondan yarız ki özümüz de öyleydik. Bu yola çıktığımızda hemmemiz Bismillah diýip çıktık. Bu işin başında Bismillah var. Halkın içindeki iman var. Gizlen duran elbette ki inşallah birleşecektir hem. Orhan bize işaret edip bilmez. Putin'in bize işaret edip bilmez. İran bilen Oğanlı'nın bize ziyan gelmez. Gülye alacak. Anlatacak. Mesip bolu çözülür bu mesele. Spokojno. Sesiniz ýok Murada. Sesinizi açın. Pardon. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutarýas. Men bir aýtjak zadym bar, bütün Türkmenistandaky aktivistlerimize, ya Türkmenistanyň daşyndaky aktivistlere, Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan halka hiç kim gelip bize kömek etmez. Ine birinji ýumuş size haýyş, şu videoları paylaşyp başlaň Türkmenistanda.
şu Türkmenistan'ın içinde hem adamlar şu videoları işitip başlamalı. Sebäbi biz şu videolarımızda iýdigider ýagdaýda näme etmeli, näme için etmeli, haçan galmaly we nädip galmaly we nädip bizi ýeňer. Şu zatlary düşündirip soňunda hemmämiz bile galyp biz Türkmenistan diktaturasyny ömürlük ýitireris. Şoň üçin paylaşyň videolary, kyn görmäň we bizim kanallarymyza ýazyň, ýerlap duruň bizim videolarymyza. Sag bolun. Indiki gezek çıkış edýän çak sag bolun.